Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov 18 iyunda Liwap vilayetine sapar edip, Farab etrafının çäginde yerleşen Gadyn gaz yığınayıcı bekedinin açılış dawarasına gatnaşdy. Bu vaka prezidentin bir wagtlar Türkmen gazynyň esasy müşterileri bolan yurtlara, Russiya we Irana eden saparlarynyň ideýanyna, şeýle-de dünýäde tebii gazyň bahasynyň durnuksuz ýagdaýda galýan mahalyna gabat geldi. Hytaýyň Milli Newit korporasiýasy tarapyndan gurulan bu bekedin açılış dawarasına korporasiýanyň prezidenti Dolandyrjylar Geňeşiniň agzasy Hou Sizyuni, şeýle-de onuň Türkmenistandaky şahamçasynyň baş direktori Chen Huailun we ýokary derejeli döwlet resmiýleri gatnaşdylar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, Türkmen prezidenti dawaraly ýagdaýda düwmäni basyp, Gadyn bekediniň işläp başlamagyna ak pata berdi. Resmi habara görä, korporasiýanyň Türkmenistandaky şahamçasynyň baş direktori sanly ulgam ornaşdyrylan bekedin enjamlaşdyrylyşynyň häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk gelýändigini aýtdy. Ýöne habarda bekedin ortaça ýyllyk kuwatlygy barada anyk maglumat berilmedi. Bu dawaranyň çäginde çärjew etrafynda yerleşýän kuwatlygy 432 megavolt bolan Liwap döwlet elektrik stansiýasy we Liwap vilayatynyň ilatyny tebii gaz bilen üpçün etmäge niýetlenen 3-ajy gaz käninden alyp gaýdýan 3-ajy zerger eltici gaz geçirjisi hem ulanylmaga berildi. Onuň ölçegi 530 mm, uzunlygy 125 km deňdere. Bu wakadan 2 gün soň 20-nji iýunda döwlet başlygyny Hytaýyň Milli Newit gaz korporasiýasynyň prezidenti Dolandyrjylar Geňeşiniň agzasy Hou Sizyuni kabul etdi. Resmi metbuata görä Sizyun Türkmen prezidentine Hytaýly hyzmatdaşlaryň Türkmenistan bilen uzak möhletliğin özara bähwitli hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagy gyzyklanma bildirýändiklerini tasdiklapdyr. Öz gedeninde Türkmen lideri ýangyç energetika ulgamynda özüni ýurduň ygtybarly hyzmatdaşy hökmünde görkezen CNPC-niň köp ýyllyk gatnaşyklardaky oňyn ornuny kanagatlanma bilen belläpdir. Yurtda täze bekedin ulanylmaga berilmegi we döwlet başlygynyň Hytaýyň Milli Newit gaz korporasiýasynyň prezidentini kabul etmegi Serdar Berdimuhamedowyň bir wagtlar Türkmen gazynyň esasy müşterileri bolan yurtlara, Russiya we Irana eden saparlarynyň ideýanyna, şeýle-de dünýäde tebii gazyň bahasynyň durnuksuz ýagdaýda galýan mahalyna gabat geldi. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde bu wakalaryň häzirki wagtda amala aşyrylmagynyň mümkin sebäpleri gurrun berdi. This gas field and this station, this gathering station. Bekedin açylmagy bilen Serdar Russiya we Irana has köp gaz satmagy umyt edýär. Elbetde bu başa barsa, onu bu Türkmenistan üçin gowy bolar. Sebäbi häzirki energiýa bahalary gaty ýokary, rekord derejä ýetdi. Ýöne Türkmenistan Hytaý bilen uzak möhletliğin şertnama baglaşanlygy we öňden kefiýetlenen gaz bahalary sebäpli gaz bahalarynyň ýoklanmagynyň peýda görüp bilmeýär. Meniň pikirimçe Türkmen hökümeti bu täze beket esasyny has ýokary bahadan has köp gazy Russiya, hususan Irana satmagy umyt edýär. With this station that they'll be able to sell more gas at a much higher price to Russia and especially to Iran, I think. Diýip bilermen aýtdy. Russiya 2016-njy ýylda, Iran 2018-nji ýylda Türkmen gazyny satyn almagy besetdi. Ýöne Russiya 2019-njy ýylda Türkmen gazynyň importyny ujypsyz hem bolsa gaýtadan ýola goýdy. Iran hem Türkmenistan bilen gaz swap ulalaşyklaryny gaýtadan dikeldýär. Bellesek geçen ýylyň ýanwar aýyna çenli Hytaý 1000 kub metr Türkmen gazy üçin $192 töleýärdi. Türkmenistanyň Hytaýa eksport edýän tebii gazynyň bahasy 2021 ýylyň 1-nji ýarymynda 23,9 göterim ýokarlandy. Hökümetçi Orient neşri geçen ýylyň iýul aýynda Hytaýyň 1000 kub metr Türkmen gazy üçin $238 töläp başlandygyny habar berdi. Birja maglumatlaryna görä Ýewropanyň energiýa bazarlarynda 1000 kub metr gazyň bahasy mart aýynda Russiýanyň Ukraina çözmeginiň ideýany rekord derejesine ýetip $3900 çenli galdy. Ondan soň petagaçy häzirki wagtda tebii gazyň bahasy durnuksuz ýagdaýda galýar. Beýleki tarapdan Merkezi Aziýa boýunça bilermen Hytaýyň täze beket esasynda has köp Türkmen gazyny satyn almagy meýilleşdirýän bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýar. That now they have extra leverage in negotiations with Russia for a gas price. Indi Hytaýyň Russiya bilen gazyň bahasy barada gepleşiklerde täsir güýji has ýokary bolar. Olar Russiya bilen gazyň bahasy barada gepleşik geçireni biz häzir Türkmenistana baryp geldik. Olar bize has köp gazy, has arzan bahadan satyp bilýärler. Şol sebäpli sizin goşmaçy gazyňda zerurlygymyz ýok ýa-da biz onu arzan bahadan satyn alar diýip bilerler. So we don't really need that your extra gas.
But we'll take it if it's cheap. Dip bilermen Bruce Panier aýtdy. Türkmenistanyň iň uly gaz eksportöri CNPC-nin ýurtda işläp başlanyna şu ýyl 15 ýyl doldy we 13 ýyl bäri türkmen gazy Hytaýa aktarylýar. 2007-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistan we Hytaý bagtyarlyk şertnamalaryň çägi boýunça önümi paýlaşmak hakynda şertnama. Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň hemde CNPC korporasiýasynyň arasynda tebii gazy satyn almak we satmak boýunça şertnama gol çekdiler.